Türkmenistanyň Täjikistan Respublikasynyňky Medeniyet günleriniň şäherlerinde Türkmenistanyň milli muzeýine türkmen halkynyň taryhyna hemde häzirki döwürde ýeten derejetine öz boşly dep desturlaryna şeýlehem senetçilik sunutyna başlanan sergi ýaýbanyny Sergide oýlan gymmatlyklary milli libaslar, şaýsepler, surat eserleri Türkmenistanyň taryhyna hemde häzirki döwürde ýeten derejetine şeýlehem türkmen halkynyň döwrüden milli gymmatlyklaryny göz ýetirmäge, ýurdumyzyň hemme tarapyny ösüşi bilen tanyşmaga mümkinçilik berýär. Bu ýerde halkymyzyň medeniýetini, köpügli sunutyny, amaly haşam we şekilleniş sunutynyň ösüşini beýan edýän täsirli gymmatlyklar töplümi görkezildi. Olaryň kataryna gadymy milli libaslar, ýaşaýyş durmuş esbaplary bar. Serginiň halaçylyk sunuty bölüminde ýüpekden hemde ýüňden dokulan halalar şeýlehem haly önümleri ýerleşdirildi. Çepereli halaçylamyzyň önümleri we nepis işleri bu ýere gelenden aýratyn ünsüni özüne çekdi. Ma'lum bolýary türkmen dinanlarynyň ihlasyndan dören keşdeşilik sunuty özüniň aýratynlygy, gaýtalanmajak gözelligi, iňçiligi bilen tapawdunýar. Türkmen keşdeşilik sunutynyň umumy dünýä sivilizasiýasynyň ösüşine, bahatyna ýetip bolmajak goşant hökmüne ikrar edilip, UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girdilmegi, milli gymmatlyklamaryň şan şöhratynyň barha artýanyny nowatdaky ýerek subut etdi. Türkmen geleňekleriniň çeperi ellerinden çykýan libaslary milli rewşlere baýlygy, milli däpleňi aýawly gorulyp saklanmak bilen meşguldur. Şonuň esasyna da daşary ýurtlarda uly gyzyklanma artýar. Bolsa milli mirasymyzy dünýäge ýaýmakda möhüm ähmiýete eýdir. Şeýlehem sergide kümüşden ýasalan milli şaýseplerde aýratyn orun berildi. Bu ýere gelenleri şaýsepleň bedegleri, nagyşlary, olaryň taryhy we ýasaryş tilsimleri bilen hem içgin gyzyklanýar. Sergiň aýratyn bölümi türkmen halkynyň saz guralaryna başlandy. Sergide zekini türkmen suratkeşleriniň eserleri hemde fotojurnalistlaryň döwrüden suratlar görkezildi. Bu ýerde görkezilen türkmen şahyry we akyllary Magtumly Pragynyň dürüjülük mirasyny şöhretlendirýän foto suratlar hemde ajaýyp ahal-teke bedewleriniň suratlary ýatdan çykmajak täsirler galyrdy. Türkmen milli mirasyny hemde sunutyna başlanan sergiye giren köp sanly adamlar şeýle çärilen ýygydaly gurulmagyň iki dostlukly ýurduň arasyndaky medeni gatnaşyklary hasam ösürmäge, medeniýetlerini özara baýlaşmagyna ýardym etjekdigini belediler.